Türkmenistanyň häkimetleri irki prezident saýlawlarynyň geçirilişine gözegçiligi güýçlendirýär. Munyň bilen baglykda saýlaw участоklarynyň girelgelerinde metal gözleýiji enjamlar we saýlaw gutularynyň ýerleşýän ýerinde video gözegçilik kameralary ýerleşdirilýär. Häkimetler bu çäreleri belli bir derejede mektep okuwçylarynyň hasabyna amal edýär. Bu ýagdaýlar barada Adatlyk radiosynyň habarçysy paýtagtdan habar berdi. Onuň sözlerine görä metal detektorlar ýagny metal gözleýiji enjamlar saýlaw участоklary döredilen mektepleriň tas ählisinde oturduldy. Bu mektepleriň arasynda şäheriň 15-nji 42-nji şeýlede medeniýet we sungat mektepleri bar. Şeýle enjamlar Aşgabat şäher aljylar jemgyýetiniň binasynda döredilen saýlaw участогynda hem oturduldy. Metal gözleýiji enjamlar 9-njy martda oturduldy ýöne entek işe girdilmedi diýip ýagdaýdan habarly çeşmämiz aýtdy. Habarçymyzyň sözlerine görä mundan ozalky ýyllarda şeýle enjamlar oturdulmaýardy. Bular ýaly detektorlar diňe prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň büdjet işgärleri bilen duşuşjak ýerlerinde, aýlawda, konferensiýalaryň we ýygnaklaryň geçiriljek binasynda ýerleşdirilýärdi. Bu enjamlaryň ýerleşdirilmegini guramalaşdyrýan resmiler olaryň oturdulmagynyň sebäplerini açyçan düşündirmeýärler. Ýöne kanun goraýjy edaralardaky çeşmämiziň habarçymyda aýtmagyna görä prezident saýlawlary geçýänçä ýurtda ýokary hüşgärlik derejesinde bolmak barada dilden tawşyryk berildi. Häkimetler prezident saýlawlarynyň netijelerini galplaşdyrmak bilen näýilelikleriň döremeginden, terrorçylyk hereketleriniň bolmagyndan alady edýär diýip çeşmämiz belledi. Howpsuzlyk çäreleriniň güýçlendirilmeginiň arasynda saýlaw gutularynyň ýerleşýän ýerinde video gözegçilik kameralary hem ýerleşdirilýär. Bu kameralary satyn almak üçin mektep okuwçylaryndan 20 manat pul ýygnalýar. Bu pul ýygnamak gurrun gutarmaýar. Häkimetler howpsuzlygy okuwçylaryň maliýe serişdesiniň hasabyna güýçlendirýär diýip Aşgabatly enatalaryň biri anonimlik şertinde 9-njy martda gurrun berdi. Adatlyk bu ýagdaýlar barada ýurtda saýlawlary we salat alşyklary geçirmek boýunça merkezi topardan goşmaça maglumat ýa kommentariýa alyp bilmedi. Türkmenistanda 12-nji martda saýlawlaryň geçiriljekdigi barada 12-nji fevralda elan edildi. Köpler üçin garaşylmadyk ýagdaýda elan edilen saýlawlarda prezident Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow we ýurdun islendik pudagynda ozal ady kän eşidilmedik 8 kandidat dalaş edýär. Yerli we halkara synçylar Türkmenistanda hakyky köp partiýalylyk ulgamynyň ýokdugyny we hiç açan halkara ülüňlere gabat gelýän saýlaw geçirilmändigini aýdyp Türkmen saýlawlaryna atadan ogla geçirmek synançygy hökmünde syn berýärler. Resmi maglumatlara görä ýurtda jemi 2618 saýlaw участоgy esaslandyrylypdyr. Şeýlede ses berişlige gözegçilik etmek üçin milli synçylaryň 2726 sanysy hasaba alınıpdyr. 17-nji fevralda Türkmenistanyň daşary işler ministriniň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy bilen ýetip gelýän prezidentlik saýlawlaryna görülýän taýýarlygy maslahatlaşandygy habar berilse-de ses berilişige halkara synçylarynyň gözegçilik etjekdigi ýa-da etmejekdigi barada häzirlikçe hiç zat aýdylmaýar. Häkimetler saýlawlar bilen baglykdaky alınıp barylan taýýarlyk işleriniň çäginde gözegçiligi güýçlendirmek çärelerine fevralyň 3-nji 10 günlüğünde girişdiler. Bu çäreleriň çäginde ilatyň giýjeki hereketi çäklendirildi. Dukanlar, kafeler, restoranlar akşam saat 8-de yapylmaly edildi. Aşgabatyň polisiýasy eklenç gözleginde zirzibil gutularyny dörmäge ýa-da plastik çüşelerini toplamaga mejbur bolýan ýaşaýjylary hem saklaýar. Şeýlede türkmen howpsuzlyk gullukları ygtybarsyz diýip hasaplaýan raýatlara garşy basyşlaryny güýçlendirip häzirçende 200-den gowrak adamy tutsak etdiler.